Fakat küleňi horaza bir urşun hana. Horazan hoýga tortası öldü küleňi. Baglap da bir temenenin içine bir neyse nime tıktı mı sıktı mı vuradı kulağından tutup bu yoqqa chiqib ketadi. Bu nomusulmonni. O'sha o'z bilan urushmaymi u? Ha, odamga bordi xolos, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Shurdan ketib odamga borasizlar, bundan polvonlik bo'ladi. Voy. A, Polvon ko'rsa, to'da odam siz oldiga nima ishi bu? Mendan ojiz odam o'lsam, sudrab o'lsam bormayman odam. Yaxshimi? Yo'q, bir buncha katta maydon taylab, faqat qir yurib zamin bor. Ha, polvonlar. Ha, Jalil polvon, ha, Basir polvon. Qo'rqma, birim ko'rishdan qo'rqma, yiqilsang yiqil. Ana. Bir qo'ltim oshog'ini quchoqlab qaytgan bo'lib, vah, qo'ltim oshog'i osilib qoldi. ey. Mana bir bersa, cho'g' qo'ltim oshog'ini. Odamga gitma, barroqqa git. Jalil polvon o'rta tarafga Jalil polvon. Ne tavşan var bularda bu? Ne şanelerden var bularda bu? امروز sana ساخته آبای تو بلند امروز sana ساخته آبای تو بلند قربان به تو میشم که دلم پیش تو بند قربان به تو میشم که دلم پیش تو بند Ha canım ha palonlara ha palonlara. پوشیده فلک تر سیاه دلبرم امروز پوشیده فلک تر سیاه دلبرم امروز شد قسمت من ویرانه بر سرم امروز شد قسمت من ویرانه بر سرم امروز در خاک سیاه نشسته فریاد میکنم در خاک سیاه نشسته فریاد میکنم Adem'e verme Adem olmadı olmadı. Al ver al kayda. Kaytarım ver al kayda. Faqat mudam odamga bir mudam odamga faqat bir shuni paydo qiltiradi oyog'i gömdi men atayimga tushaman deydi. Maydonga kel xudo bersin senga. Bo'lmaydi, bo'lmaydi odamga borsa bo'lmaydi. Shuncha katta maydon taylab odamga borsa bo'lmaydi xudoyim. Farqi yo'q, farqi yo'q. Sizlari ma'qul bo'lsa, bizlari ma'qul.